Nesip bolsa gelejekde-de kän aýdymlar, sazlar garaşýas. Ýöne ýene-de bir zady belläp geçmekçi. Şu ýerde gelejekde indiki ýazgyň dowamynda söýgi aýdymlary, onam halypalary ýatlap aýdymyň bar. Bir diňleýjiler tarapyndan tansly aýdymam bir ýerine ýetirse indiki ýazgyň dowamynda diýdi, onam göz öňünde tutýansyňyz-a. Şu wagt işläp ýörs agam nesip edende. Nesip bolsa bir gelejekde ýene-de bir gowy habar eşitdim. Türkmen topragynda bir yz goýan belli şahyrlary ýatlabam bir gowy aýdym döretjek diýipsiňiz. Hawa nesip edenden agam. O-da bir şu halypalar ýaly bir şowly gowy aýdymlaryň biri bolup çyksyn belki. Sag bol agam. Ony halkymyz baha berer, diňlär. Ýene-de bir sorag, şu Esasanam Nuryň aýdymlaryny ýerine ýetireňde bir näme üçindir diňleýjileriň köpüsi Nuryň öz aýdymyny goýberip şoň üstünden özi agzyny argylladýar, özi aýdanok diýip şolar ýaly soraglaram berýärlerde. Şol soraglara agam menem kän duş geldim. Şoň üçin bir sözümiz gury bolmaz ýaly hakykatdan hem özüň ýerine ýetirýänligiňi bir subut etmek niýet bilen. Naw. Gitara saz guralyny çalýan diýdiň, şu gitarada bir Nurjanyň gowy aýdymlaryndan birki sanyny hiňlenip berseň-ä ýerine düşjek. Boldy agam baş üstüne diňle. Onda haýsy aýdymyny aýdyp berjek Nurmuhammet Meredowyň? Ýeňiş aga Nurjanyň gowy aýdymy bar. Özüm gowy görýän şol aýdymyny. Şony bir aýdyp beräýin. Baş üstüne hany diňläli. Gel seýle çykaly agşam çagynda Pynhan sözleşeýli aý jerenim Ter çemen bogaly söýgi bagynda Uçup gonuşaýly aý jerenim Jeren Söýýän seni Jeren Ezizim Gije deý saçlaryň çözläp goýbersem Namart men aý gyz janym gaýgyrsam Seni söýýän söýýän diýip gygyrsam Ýadaman gaýtalar dilim aý jeren Golaýymdan gitme ýekeje ädim Kalbymy ýylatsyn seň ýakan oduň Bagryma basaýyn enaýyja zadym Uçup gonuşaýly aý jenim Jeren Söýýän seni Jeren Ezizim Gije deý saçlaryň çölle goýbersem Namart men aýgy jany gaýgyrsam Seni söýýän söýýän diýip Gygyrsam ýadaman gaýtalar dilim aý jeren. Diýdiler sözleşsin dillere dere Lebiňle ajaýyp ballara dere Men bilbiliň aýgy sen güllere dere Uçup gonuşaýly aý jerenim Jeren Söýýän seni Jeren Ezizim Gije deý saçlaryň şülläp goýbersem Namart men aý gyz jany gaýgyrsam Seni söýýän, söýýän diýip gygyrsam, Ýadaman gaýtalar dilim aý jeren. Ýadaman gaýtalar dilim aý jeren. Berekella.